بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى أبو الزقير ثمد شيخ عبد السلام برجس رحمه الله المشروع والممنوع من التوسل لانقطاع دوامي أن توسل وارد أقول لي عارس تنمق وارد أقول لي ناهي التوسل دين تايدن أرثقت بيرل ناهي التوسل دين تايدن أرثقت بيرل مدك شوابات تقول لي قلت درون يرمدم نامدي نادب إبراهيم عليه السلام توحيد ديني يتقدل وأن يتقدن كم إنسان نادب عربlar Mekkeler nama butparaslığı öwürli we belli butlarına uştanak butuvadi dik Menat, Lat, Uzza. Son şeyden İbrahim aleyhisselam'ın nama dini Hicaz'da nama gitti dedik. Hicaz'a Mekke, Medine, Taif, Cidde şu dört şehre Hicaz değil yani. Bir ikiye ka nama Adem galı dedik İbrahim aleyhisselam dininde. Ondan şu kavmada nama inne tadeden bulary nama şirkin küfrün garanqılığından İslam'ın nurunu çıkarmaklık üçün Allah Teala namet ya fa arsalallahu subhanahu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem li yukhrijahum min az-zulumat ila an-nur. Ana bu müşrik kavmada Allah Teala namet diye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uğrattı diye bulary garanqılıktan nura çıkarmaklık üçün. Yani garanqılık küfrün, şirkin, günahın qaranqılığı nur, yani İslam'ın, tevhidin nuruna. Al-İmran suresinin 164. ayetinde Allah Teala näme diye? "Laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu aleyhim ayatihi ve yuzakkihim ve yuallimuhumul kitaba vel hikmete ve in kanu min qablu lafi dalalin mubin." Allah Teala müminlere yine näme minnet edip olan içinden öz aralarından näme peygamber saylap uğrattı diye. Ol peygamber geldi olara Allah'ın ayetlerini okuyup verdi ve olar pakledi, günahlarından paklanmaklıklarına sebep oldu. Ve olan küfürden, şirkten saplanmaklıklarına sebep oldu ve olara kitaptan kematlar öğretti ve hikmetler, peydalı hayırlılar öğretti diye. Hakikatte de ol adamlar näme şu peygamber gelmedinden ön gati uli näme azgınlıkta, küfürde, şirkte gelip verdiler diye. Şoň üçin näme Allah Teala minnet edip müminlere berdi diye. Şoň üçin biz Allah Teala gaty minnetdar bolmaly we biziň içimizden saýla şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi uğrudanlygyna näme Allah yüzlemin şükür etmeli. We bu peýgamberiň gadryny bilip sünnetini tutmaly, buyruguna boyun bolmaly. Arsalahullahu subhanahu bit-tahdhir min eş-şirk we-d-da'wati ila-t-tawhid. Allah Teala bunu uğratdy. İki sanak zade çüynüyor. Resulullah'ın vazifesi näme getiren dini insanlar şu iki zadın üstüne dolanıp barýar. Birincisi et-tahziru min eş-şirk, şirkten agalanırmak, şirkten gaýtarmak we ed-da'wa ila et-tawhid we tawhide çağırmak. Şu Kur'an öňünden soňuna çenni, dinin öňünden soňuna çenni, peýgamberlerin barnyň dawatlarynyň öňünden soňuna çenni. Şu iki zadi näme takrir etmeklik üçin, şu iki zadi bildirmeklik üçin geldi. Näme etdiler? Şirkten gaýtardylar. Şirkin erbetligini aýtdylar, düşündirdiler, şirkini taratdylar. O tawhide çağırdylar, tawhide öwretdiler, tawhidi düşündirdiler. Muddessir'in 1-den 7-nji aýatyna çenli Allah Teala näme diýär? Ya eyyuhal muddessir. Ey buranyp ýatan. Yani Rasulullah 1-nji Cebrail aleyhisselam görende gorkup gelip näme gızdırma tutup öýünne basyrlyp ýatyrdy. Gelip näme diýär? Dessiruni diýär. Dessiruni diýmek näme? Zemmiluni diýmek bolýar. Şundamy? Zemmiluni diýmek näme? Yani meni buran, üstümi ýapyň diýmek. Şoň üçin bu aýatda Allah Teala ya eyyuhal muddessir diýip ýüzlenni, başga surada ya eyyuhal muzzemmil diýip ýüzlenni. Muzzemmil, muddessir ikisinin manysy bir. Ey buranyp ýatan. Buranyp ýatma, qum tur diýär. Allah Teala'dan birinji buyruk. Qum tur. Näme etmeli tur Rasulullah? Fa anzir qawmun gorqud. Nämeden? Şirkden gorqud. Tayyib. Wa rabbaka fakabbir. Innem Rabbiňi taqdimla diýär. Bular öz butlaryny taqdimlap, butlaryna çokunup gelen bolsalar, indi seni peýgamber edip saýladym. Ne bu sorunup ýatma diýär. Indi sen näme wazipaňa girişmeli. Birinji etmeli zadyň şirkden gorkudy diýär. Aýtdy ýa olan bu etýän zatlaryň müşrikçilikdigini, kafirçilikdigini, aýtdy ýa olara
butlarına ibadet etmekliginin batıllygyny, butlaryň taqdimlamaklarynyň bolmaýanlygyny. Ve nämet diye Rabbin taqdimine diye. Bar ibadeti inne näme bir Allah'ın yoluna gönükdir diye. Ve thiyabaka fatahhir. Ve näme ödüňem nämet diye arasala diye. Yani ödüňem şirke barma diye. Ve thiyabaka yani thiyab berde a'malaka. Amallaryny pakla diye. Yani Rasulullah amallaryny pakla diýdigi. Yani äga bol ödüňem düşäýme diye. Rasulullah şirk eden adam däl. Ve editek näme Rasulullah da edipdir ve senem faaqlan oman ededal. Ve thiyabaka fatahhir diýdigi. Ve amallaňam näme görewçilik et diye. Amallaňa Allah'dan gaýra edäýme diye. Desen näme hatta peýgamberler hem şirkden gorkmaly. Peýgamberler hem ägelenmeli. İbrahim aleyhisselam nämeden gorkan? Rabbu junubni ve beniye en na'budul asnam. Ey Rabbim meni ve çağalammy, zurriyetlemmi bu ta çaqınmaklykdan gora diýen. Şoň üçin näme imanyna dayanmaklyk bolanok. Näme dayanmaly? Allah Taala dayanmaly. Ve senem amallaňa näme şirke garaýma diýe. Amallaňa şirkden sakla gora diýe. Ve rucza fahjur diýe. Rucuz butlar. Allah'dan başka ibadet edilýän zatlar. Olaram fahjur terk et diýe, taşla diýe. Şolary ýigren diýe, redet diýe, inkar et diýe. Ve la temnun ödem ecizläýme diye. Testekthir kan hayret diye. Ve la temnun testekthir. Ve la tad'uf yani ecizleme. Gowşama. Testekthir. Öňküden beter näme hayr ihsanyň köpet, da'watyn köpet, haka urat. Ve li rabbika fasbir. Ve Rabbin üçin näme sabr et diye. Yani bu ýoluň öňünde muşakkatlar var. Tawhide çağırıp şirkten qaytarjak bolsaň musibatlar var, muşakkatlar var. Yani näme sen sabr et diye. Ve li rabbika fasbir. Ma'na qum fa anzir inna näme tefsir et diye. Yunziru an'iş-şirk ve yed'u ila''t-tawhid. Yani tur inne ägerenler diýdigi şu sözüň içinde näme alýa? Şirkten qaytar we tawhide çağır. Yani şirkten qaytaran adam hukman tawhide çağırmaly bolýar. Tawhide çağıran adam hukman şirkten qaytarmaly bolýar. Yani şirkten qaytarmasyzdan tawhide çağırmaklygyň peýdasy ýok. Ve şirkten qaytaryp tawhide çağırmasaň oňun peýdasy ýok. Şoň şu nämede tur olar qaytar diýe. Nämeden şirkten qaytar we şo wagtda da tawhide çağır. Ve rabbaka fekabbir ay azzimhu bit-tawhid. Ve rabbingam näme tawhidlap taqdimle diýe. Rabbinge birläp taqdimle diýe. Emma öň müşriklerim Allah Teala'nın taqdimlanlar ýöne şirk edenler. Ibadetina näme şerk goşanlar. Emma ýok sen beýtme diýe. Sen halisan lillah bir Allah'ny ibadetde birläp taqdimle diýe. Ve thiyabaka fatahhir ay tahhir a'malaka min ash-şirk. Ve amallaňam näme şirkden pakla diýe. Ve rucza fahjur. Ve näme rucuz näme al-asnam butlar ve hajruha terkuha vel bara'atu minha ve ahliha. Terk etmeklik şoda butlar taşlamaklyk ve but parazlar taşlamaklyk. Butlar taşla diye. Allah'dan gayri ibadet edilýän zatlar taşla diye. Ve saatlan ve paklan ve şolardan saatlansın paklansyň. Ýa-ni but parazlardan, müşriklerden paklan saatlan diye. Şeýdem näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme adamlara da'wat edip başlaýar. Felemma anzara sallallahu aleyhi ve sellem en-nasa istajaba lehu el-qalil ve amma el-akthar. Peygamberimiz da'wat edip başlaýar. Rabbiniň buyrugunda näme kamil, doli, durmaly derejesinde durýar. Ýöne näme adamlaryň qalili, az bölegi Peygamberimiň da'watyna jogap berdiler diye. Emma köpüsi şey diýdiler diye. Köpüsi näme? Hasanna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olary Allah'ın birligine çağıranlarına Saffat surasının 35-36. ayetinde näme olan jogabyny Allah Taala ýetirýär. Ennahum kanu iza qila lahum la ilaha illallah yestekbirun. Haçanna olary bir Allah ibadet edin diýilenne ulumsuluk etdiler. Yestekbirun, ulumsuluk etdiler. Butlaryny, hudaýlaryny taşlamadylar diye. Bir Allah boyun bolmaklygy gedemlik etdiler diye. Ve yaqulun ve gedemlik etmeklik bilen bir Allah boyun bolmaklygy ulumsuluk etmeklik bilen hem şäklenmediler dänim dilem ýetirdiler Peygamberimize. Ve yaqulun şey diýip dil ýetirdiler. Näme diýip dil ýetirdiler? Inna biz la tariku
taşlarsmi alihetina bu hudaylarmydy li şairin mecnun murawadan gurlan näme şahirana dille bir dälin söz üçin şunukda inne bir şahirana dille bir şahir dille bir şahir bir dälin söz üçin inne bir näme dinimiz taşlarsmy diýdiler diye inne bir Allah'ımız taşlarsmy diýdiler diye şoň üçin şu peygamberlerin da'watyny etýän adamlara her türlü töhmetler atylýar. Her türlü şyltaklar atılıp, her türlü näme aýyplar atylýar. Şoň şüp näme geň alyp, ölüp öşek bolup görmerler. Çünki näme saňa diýilen zat öň peýgambere de diýildi. Görýärmi? Boyun bolmadylar, gedemlik etdiler we oňlanam çäklenmediler, dil ýetirdiler. We ýene Saffad'ın 37-nji aýatynda näme diýär? Allah Taala olara gaýtarygy berip bel jaa bil haqq. Näme üçin siz boyun bolanyňyz, ulumsuluk etýäňiz, gedemçilik etýäňiz we üstüne de dil ýetirýäňiz diýär. Bel jaa bil haqq, o haq zat getirdi diýär. Şunu käşkäsizi batyla çağırýan bolsa, käşkäsizi günah etmeklige çağıran bolsa, ýa-da käşkäsizi batyl zat getiren bolsa, onu boyun bolmasa diňiz, onu dil ýetirse diňiz. Yok diye Allah Teala inkar edip näme üçin siz beýdip bet kılık bolluňyz diye. Bel jaa bil haqq, o haq zat bilen geldi diye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve saddaqal mursalin ve ödüm bunun da'waty öňkü peýgamberlerin da'watyny tasdiqlap geldi diye. İbrahim'in çağıranlaryna çağırdy diye. Siz İbrahim'e ýön koýaňyz ödüňiz diye. İbrahim'e bir Allahlyga çağır diye. Bulam İbrahim'in näme eden da'watyny tasdiqlap geldi. Musa eden da'watyny tasdiqlap geldi. İsa eden da'watyny tasdiqlap geldi. Siz näme üçin karşı çykýaňyz diye. Ay akhbara anillahi ta'ala fi şer'ihi ve emrihi kema akhbara al-mursalin bil qabli. Mursaluna qabla. Yani näme üçin geňirgendiňiz? Näme üçin dil ýetirdiňiz? Boyun bolmadyň ulumsuluk etdiňiz? Buňa beden wadyna öňkü peýgamberleň Allah wawatyndan, Allah tarapyndan habar berişleri ýaly. Allah'ın dinini yetirişleri ýaly. Bulam diňe öňkü peýgamberler kelip Allah'dan size habar berdi. Allah'ın size dinini getirdi, buyrugyny getirdi, gaýtarandan gaýtardy diye. Ýöne näme? Soň Allah Taala peýgamberine gowunluk berip näme diye? Olaň saňa diýen wagtlaryna gynanma diye. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lir-rusuli min qabl. Olaň diýen wagtlaryna gynanma diye. Ma yuqalu laka şu saňa diýilen wagt öňkü senden öň ugradylan peýgamberlere diýilen zat ýa pikir etmedi ýa, ýani senden İbrahim gelende hemmesi gucak açyp kabul edenler etmedi. İsa Musa gelende bar gucak açyp kabul edenler etmedi. Saňa diýilen zat öňüm diýildi diýe. Thumma jara ala an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem ma huwa ma'lum min siratihi ve akhbarihi eş-şerife ila an azharahu Allah ve akbala lahu ad-din. Soň näme bolýar? Hemme belli Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 13 yıl Mekke'de davet etýär. Soň hicret etýär, Medinäge gelýär. Soň Medinäge gelen soň İslam şäherini gurýar. Soň İslam goşunyny gurýar. Soň näme dünýäň çar tarapyna hatlar ýazyp başlaýar. Baýdakly goşun nüküp jihatlar edip başlaýar. Şeýdem Allah Taala näme? Rasulullah'ny äşkar etýär, dinini näme? Hemme dinlerden üstün etýär we dinini kamil etýär. Şeyde näme Maiden 3. ayeti iniye. Maiden 3. ayetinde Allah Teala näme diýär? El-yevme ekmeltu lekum dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul islam dinen. Diýär. Şuň size näme? Doğaly nigmatlarmy bitirdim diýär. Görýän en ulu nigmat din nigmaty. Soňam aýtdy, düşünür ýani. Näýlek nigmat bilen men size nigmatlarmy bitirdim ýani. Dini size doğalyk bermekligimi bilen diýär. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelýänçe entek näme öňkü peýgamberlere berilen İslam din doğaly däldi. Şoň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Men getiren dinim bilen diýär, öňkü peýgamberler getiren dininiň diýär, baglanşygy näme diýär? Bir kerpici yetmedik köşkü godan getir diýär. Yani bir kerpici yetmedik köşkü godan getirin diýär. Şo kerpiç men diýär. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme en soňky İslamyň doğallygy berildi. Şeydem umumi Allah'dan inirlen yeketek İslam din doğalya. Ana şu İslam dini doğalmaklığı bilen Allah Teala näme inni size tamamu nigmat berildi. Yani doğaly İslam'dan ýokarda nigmat ýok. Wa raditu lekumul islam dina. Ve inneden beýlägem peýgamber ýok we bundan beýlägem näme İslam'a doğalmak ýok. İslam doğaly diýär. İslam doğalanlygy sebäp. Inne peýgamber ýene ugradylmaklygyna mätäşlik ýok. O peýgamberem näme
möhür boldy diye. Muňa bilen peýgamberlik ýapyldy diye. Bundan aňarda inni İslamdan gaýry tutulan dinem dinnäl diye. Ve İslamdan başga dinin tutulmaklygyny da men razy däldi Allah Taala. Inni men sizden ýeketek näme tutmaklygyny da razy bolýan dinim İslam dini diye. Soň şeýdi ben näme dünýä İslam äşkar bolandan soň fetuwfi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rasulullah wefat boldy. Ve qad taraka ummatahu alal mahajjatil bayda. Ve aq ýolda da Allah Taala nämet ya Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ummatyn taşlap gitdi. Şeýle aqlygyndan, päkliginden, aýdynlygyndan ýa Rasulullah goýup giden ýoly leyluha kana hariha diye gijeti günnü diýerler ýalty diye. Yani Peygamberimiz näme bizi goýup gidenne din şeýle bar arasda diye. Oňa şirk goşulman, oňa bidgat goşulman. Terligine, arasdalygyna, tämizligine näme Allah Taala'nın Rasuly bize İslam dinini taşlap gitdi. Şeýle ter, şeýle bar arasda päk ýagty dinni näme şol Rasulullah'ın ölen wagtynda gijeti günnü diýerler. La yazigu anha illa halik. O dinden inni dine takdirde helak bolmalylan adaşmasa başga adam adaşmaya diye. Qala Abu Zerr radıyallahu anhu. Abu Zerr el-Ghifari näme diye. Laqad tarakana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ma yuharriku ta'irun cenahayhi fis-sema illa zakara lana minhu ilma diye. Rasulullah biz goýup gidenne diye asmanna bir guş gymyly, asmanna bir guş ganatyny gymylatsa da şondan bize bir almaydardy diye. Görýärmi? Yani hem bize aýtmady qıdady ýok diye. Görýärmi? Hatta haýwanlara da sıdatlara muhaydan Rasulullah. Yani bir ilim bolsa bize dünýä we ahiretimizde peýda berjek zat bolsa aýtdy diye. Dünýä we ahiretimizde peýda berjek zatlaň birini taşlamat diye. Rawahu Ahmed ve Tabarani. Yani hadis İmam Ahmed rahimahullah musnedinde ve İmam Tabarani'nin El-Kebir kitabında geliyor. Ve zâde qala Rasul sallallahu aleyhi ve sellem ve yana arttırıp näme diye ma baqiya şey'un yuqarribu minel cenneti ve yuba'idu minen nari illa ve kad buyyina lekum diye. Rasulullah aytdı diye ölmedinden. Cennete sizi bir zat yakınlaştıracak bolsa bari aydınlı diye. Cennete yakınlaştırılan zatın biri aydılman galmat diye. Ve näme zady edenizde sizi dowzakdan daşlaştıracak. O zatlaryň beýan edildi diye. Zat taşlanmat diye. Bu zatdan soň bidgata näme ýol berilmeýär. Bidgat tutmak bolanok. Öňçe şunu etsem meni cennete yakınlaştyrar diýip bir zat toslap tapmaklygyna urtgat berilýär. Ya da şunu etsem men dowzakdan daşlaşarlar diýip öňçe bir zat toslap tapmaklygyň bolanok. Näme üçin? Zaten Rasulullah aýtdy. Cennete sizi yakınlaştıracak zat bolsa men size baryny aýtdym diye. O meselede adama zat koymadım diye. O dowzakdan daşlaştıracak zatlardan baryny men size aýtdym diye. O meselede de size zat koymadım diye. وَلَقَدْ أَخْبَرَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أُمَّتَهُ عَمَّا يَكُونُ إِلَى قِيَامِ السَّاعَةِ ve hatta diye näme bu zatlardan. Ummatyna diye kıyamada çenne näme zatlar bolja ummat aýdyp geçdi diye. Huzayfa radıyallahu anhu näme diye. Qama fina Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem maqaman ma taraka şey'en yekunu fi maqamihi zalika ila qiyamis saati illa haddasa bihi hafizahu men hafiza ve nesiyahu men nesiya diye. Huzayfa radıyallahu anhu Burgun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aramızda durup wagt etdi diye. Şoduron yerine diye kıyamada çenni näme boljak bolsa jik-mejik aýdyp düşünürüp gitdi diye. Ýöne onu ýatladı diye ýadyndan çykaranam ýadyndan çykardy diye. Bu hadis Buhari Müslim'de gelýär. Ve ýene Sahih Müslim'de Amr ibn Akhtab bin al-Ansari rivayet etýän hadisinde Peygamber diye Salla bina Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-fajr ve sa'ida al-minbara فخطبنا حتى حضرت الظهر فنزلت فصلى الظهر ثم صعد المنبر فخطبنا حتى حضرت العصر فنزل فصلى العصر ثم صعد فخطبنا حتى غربت الشمس فأخبرنا بما كان وبما هو كائن فأعلمنا أحفظنا دي. Amr ibn Akhtab el-Ansari diye. Burun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ertir namazyny okutdy. Ertir namazyny okabam sa'ida minni diye munberine fe khatabana wagir nasihat etdi diye. Öyle bolup gitdi diye. Öyle bollanmalyny munberinden düştü de öyleni okutdy diye.
Öýläne kap bolan soň ýene munwerine menip wagt nesihat edip başlatdy. Asr bolýan şady, asr boldy diýe, asryny okady diýe. Soň ýene munwerine çykyp wagt nesihat edip başlatdy. Agşam boldy diýe. Agşam bolandan gam nämetdi diýe. Hatta garaba şems. Agşam matdiýan şady. Şonda diýe aýdan wagtlaryny habar berdi diýe, bize habar berdi diýe. Bima kan bolup geçen wagtlardan we bima huwa kain we geljek wagtlardan. Geçmişten gelecekten rahat koymut diye. Bar rahat gurrun berip gitti diye. Fa a'lamuna birin en alimliyimiz diye ahfazuna. En näme yatkeşli güýçlüýmiz diye. Yani yatladı, ilmi gally diye. Yatlamadan hem yadından çıktı diye. Ve min zalika enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve näme şo peýgamberimizin näme habar beren zatlarynyň birim yene şirkin ummata dolanyp geljek zatlygy diye. Ve şu habar veren gününne şunam habar veripdi. Men kowmum yene öňküsi ýalyk näme müşrikçilige, butparastçylyga dolanır diýdi. Şunukda men şu kowmum içinde yene şu Muhammed ummatynyň içinde yene %100 müşrikçilige dolanjaklar bar eken. Şu Menat, Lat, Uzza, Hubal butdilla terk edilimi yene şolar tapıp täzeden ibadet etjekler boljagyny aýdym. Emma şu wagtda näme müşrikler näme diýe? Rasulullah ummatyna inni şirk gelene diýe. Şunukdamy? Rasulullah ummatyna inni Muhammed ummaty hiç gaçan şirke düşüp bilmeýär diýer. Olaň delilem ýok, adam ýok. La Rasulullah näme diýe? Ve min zalika şu habar veren zatlarynyň ýene bir näme diýe? Enne Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem ahbara an ruju'i şirki ila hadihi'l ummeti inde ahiriz zaman. Zamanu ahir bolanda diye näme diye yine şu ummata şirk geler diýdi. Bu hadisem Ebu Hurayra radıyallahu anh rivayet etdi. Näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem la taqumus sa'a kıyamet kopmaz diye ta tawtariba aliyatu nisa'i Davsin havla zi al-khilasa diye. Zi al-khilasa İslam'dan en Davs tiresinin çokunan butu. Davs tire Ebu Hurayran tiresi radıyallahu anh. Zul khilasa näme en Davs tiresinin çokunan butu. Yine tareden ya Davs'un ayallar diye. Zul khilasa näme tevarawunna näme çokunyan çağır kıyamet kopmalı diye. Şundan tavtarib näme qalgamak diye. Tavtarib qalgamak. Aliyat ayallan sırtı. Yani ayallar üyüşüp aylanda bir-birine diýýär da, şundan yani ýöne bir kadamyň şirke düşýän aýdana görýän üyüşüp ayallar näme gysylşyp bir-birini kakışyp diýe. Zil hilasan başynda tawaf edip näme şoňa şirket ýançalar kıyamet kopmaly. Yani kıyamatdan öň yene näme käbir butlar diýirildi. Giden kowmlar näme şirke düşýär eken. Bu hadis Buhari Müslim'de geliyor. Ama tenli tanan käbir tutanmayan delilleri vardır. Ummata inne şirk gelmeye, inne Muhammed ummatı müşrik bolup bilmeye. Yalan sözler ya. Öyle müşrik. Şunukdamy? Şoň şeýbem näme müşrik bolup bilmeye diye. Ya müşrik bolup bilýär Muhammed ummatı. Rasulullah öýle aýdyp otur. Kıyamadan gopmaz diye. Davs'un ayallary yine zil hilasa bu çokunup başlayan şalar diye. Sahih Buhari Müslim'de gelen sana anlarda näme gerek? Kur'an'dan soňky sahih kitaplar. Ýöne näme ol maňa müşrik diýmän diýjek bolýar. Da müşrik diýmeýär, dine gel, tawhide gel. Emma dine gelen akmy, tawhide gelen akmy, tawhide düşmançylyk etýärmi? Garanakda da müşrik. Wa zul khilasa näme sanamun ta'buduha Davsun fil jahiliyeti bi tabala diye. Tabala näme Yemen'ne bir owan ady. Tabala ve hiye mawdi'un bil Yemen. Yemen'in näme içinde bir tabala dip yer bolan. Şo zil khilasa diýenen bu tam şo taýda dikiligi bolan. Davs tiresem şoňa ibadet edereken. Rasulullah bir rivayet etýän hadisinde näme diye? Yene gaýtadan niye? Şo zil khilasa ibadet edilýän şädiýe kıyamet kopmaly. وعن عائشة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يذهب الليل والنهار حتى تعبد اللات والعزى. رواه مسلم. Bu hadis sahih Müslim'de geliyor. Ayşe näme diye? Hut ödüm eşittim diye. Yani araç yok. Hut ödüm gönümel Resulullah'dan eşittim diye.
Gece unnir geçmez diye, yani uzak vakit geçmez diye. Yine tâdeden nama Lat Uzza ibadet ediler diye. Doğru değil mi? Şu an Lat Uzza ibadet ediler diye. Yani bu hadisler hemen haber veriyor. Yani Muhammed ümmetine aleyhissalatu vesselam ümmetine ne şirk gelebilecek. Yani öyle mi öz hayatımızda görüp biraz. Doğru değil mi? Mekke'nin 360'ı nerede dikilli? Daşkavuzda dikilli. Doğru değil mi? 360 evliya deydi, aslında ol evliya değil. Şunu yani Türkmen 10 alık bir bol evliyalı millet bolan. Ne ala ola? Bir ılımsız çarva millet bolan. Neden geldi 360 evliya? Şu Mekke'nin 360 butunun yıkılanına kıynanan kâvir tengli tanı dayılık müşrikler şu tayda evliya adını verip şu but paralçılığını dikeldenler. Şunu değil mi? Köp adamım ananıp diyor. Gurlaslamam neyme diye de şu 38'in qarğanlığına diye ha 360 tane evliya ulema adamları ors akidip diye atıp gömüptür diye şu tayda. Doğru değil mi? Böyle ya şey diyeli. 38'in qarğanlığına öldürülen 360 ulema pir diyeli. 38'in qarğanlığından şu neşeni ne çeyli geçti? 1938'den 2012'de mi şu var? 2012 ne çeyli geçti böyle? 64 doğru değil mi? Ha? 74 yıl geçen mi olsa? Şöyle adamla hükman artıkları bolaymalı şu var. 360 tane evliya pir. O oğulsuz artıksız çoğuluksuz geçenlerdir ha. 300 tane'nin çağası yok kenni. 350 tane'nin adamsı yok kenni. 10 tane'nin bir artığı vardır ha. Birinin oğlu kim? Birinin artığı kim? Tiresi ne olan? Adı, familyası birinin kim belli değil. Dine 360 evliya diyorlar. 360 evliya diyorlar değil mi? Başka onun. Dine 360 evliya diyorlar. Sanı belli. Nereden gelen? Mekke'nin butları şol. Yönü bu ümmeti iblis nemi Hudaya adı bilen koymaktı, evliya adını verdi. Yönü adını evliya deyse de nemi şolara ibadet ettirdi. İnne 360 tane o birinin adı belli var. Ne maktım oluyor? 300 yıl oldu da maktım oluyor ölenine. Ne vereler bara? Öyönmelli, oğlu kim, ağıtığı kim, şu adam var. Barsan maktım oluyor öyün tapıp bol ya, İran'ın gerkezine varaymalı. Barsan İsa Nağa deyip adadın nemi ağıtığı var, çoğuluğu var. Medresesi var, şu adam oğlunu şu okuduk diyor, varaymalı. Gerkeze varıp maktım oluyor adadın nefli İsa Nağa deysen, hana deyip hemme öy salgı veriyor. Şu adam diri. Tayyip. İnne 360. Yana ağı İsa'nın yana ne vereleri var. Şu adam gelip diyor artık çoğulukları ağı İsa'nın. 360. Hani o birinin oğlu kim? Artığı neyirdi? Onlarlık evliya olan kitap yazıptırlar mı? Meçhitleri olan medreseleri olan yok. Övatları familyaları yok. Hiç stat yok. Şunda mı? Ana şu Mekke'nin 360 butu da aşağıda dikeldirli. Nâme yani kaydan hadîthimden İmam Müslim rahimahullah rivayet etti yani. İnne nâme ve hâzel hadîthâni ve hâzâni el hadîthâni yucibâni alel muslimi şiddetel hazari minel vuku'i fil işraki billahi teâlâ. Çünkü hadîthi okan düşünen adam nâme hükman şirke düşmeklükten korkmalı oluyor. Vacip sana vacip şirkten korkmaklı. Evet diysen nâme men tevhidi bilyen diyenin bunu. Tevhidi bilyen sana tevhidin bozuyan zatları öğrenmeli. Nevakıdıl imanlar öğrenmeli. Nâmeden de tevhidin bozuluyor. Yani o zatlar bilmesen, şirki tanımasan, küfrü tanımasan şuna düşersin. Şuna şüp nâme bir şair koşkusunda yadan araftu şerre la lişşerri lakin li tevakkiyehi diye. Ve men la ya'rifu şerre minel hayri yaqa'u fihi diye. Şer'i öğrendim etmek için, öğrenmek için ya. Kimem hayırlan şer'in tapağını bilmese şer'e düşer diye. Şimdi değil mi? Çünkü biz tevhide mi öğrenmeli, şirke mi öğrenmeli? Tevhide etmek için şirkem tanap gaytmaklık için. Ama tevhide bilmesen, şirke bilmesen tevhide medenak, şirkten gaytamak. فإنه فتنة عظيمة. Zaten şirk değil yani ulu fitne. Yani bu vat ümmeti şirk deyip ravaçlandırılamaktanim evliya, pir, mukaddesler, mağsım, İsan, evliyat şey deyip salınıyor. تضرع الأنبياء إلى الله تعالى في دفعه عنهم وتجنيبهم إياه
طيب كافر نعم دي أن نعم من شركة دشور ما يدي برتي ثقين رجعني أي من توحيد بلهم ثم شركة دشولار مديا دشولار ثم ثواب ثم في غمالر غرقب دلقدني الله دن تضرع ديمك يعني غرقب أغلب ينراب دلقت مكلك في غمالر أغلب ينراب دلقدنر دي الله دن أي الله منن وذرية لم دن شركة أيرا ور من وذرية لم توحيد بلر بشركة فاطلا ما ثواب بولون ثم إن غايدت من شركة دشمقلو منامة شركة دشمقلو تنغورا ورد دلقدنر أولم إبراهيم ثلاث من وطلاسن زايتنا إبراهيم عليه السلام شو دغافق ليا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام من وذرية لما نعم بتشقن مخلوقتن غورا ديان بتشقن مخلوقتن داشلاشتر ديان شو إبراهيم يعلق پیغمبرلر نعم شركة دشمقلوتن ويا ذرية لن شركة دشمقلونن غورقب Allah'dan şirkten gora maklun dilen falan bizi alaklarına ama giyeceğin 24 saatler dilek etmeli. Ama cahil adam ol hükman dilek etmeli. Ilmin yok, bilimin yok, sen nağı hükman dine dilek etmeliler. Dileğini anırsından eyem ilmi almaklığım sana vacip oluyor. فإذا كان الخليل إمام الحنفاء الذي جعله الله أمة وحده وابتلاه بكلمات فأتمهن وقال عنه وإبراهيم الذي وفى Yani İbrahim Halil yani İbrahim Aleyhisselam Allah özüne dostunun peygamberi. İmamul Hunefa Allah'ın birliğinin imamı deyip tanılıyor. Tevhidinin imamı deyip tanılıyor. Öyle bir adam olsa onu ümmet sayan Allah Teala. İbrahim Aleyhisselam'a peygamberlik verdiğinde yerin yüzünde yekeceğiydi Müslümanı. İbrahim'den başka Müslüman yoktu. Onun için ümmet sayıldı buraya diyor. Ve Allah Teala bir topar buyruklar bilen, bir topar sözler bilen onu iptela, sinledi ve sinagdan geçti. Şoň şu näme İbrahim ellezî veffa wa'dasynda duran İbrahim dedi. Dersen Allah Teala boyun mollidi oğlum boyun molorun dedi. Boyun molsan gitti oğlun damağını çallidi. Görýärmi wa'dasynda durdy İbrahim Aleyhisselam. Hatta İsmail oğlunu guyup damağına bıçak degirdi. Şonda %100 Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'ın näme wa'dasynda duranlygyny anyklanan soň oğlunu öldürtmän oňa näme gurban goçuny guratdy. Ana şondan soň näme gurbanlyk gelýär. Ama ulamalar diye şotayda diye Allah Teala İsmail'i kurbanlık kestiren mi olsa diye. Şu neçenli kurbanlıkta her öy kurbanlık edecek oldu. Bir perdenin damağını çalmalı oldu diye. Görüyor musun? Allah'ın rahmetinden. Ve o peygamberlerim Allah'ın emrine boyun molanlığından yengillik geldi. Görüyor musun? Yengillik Allah'ın buyruğunu tutmakluktan gelýärken. Sonra ecirlen gowşan bolanmalysa İbrahim Aleyhisselam ve İsmail gowşan bolanmaly damak çalınmaly. Şoň damak çalınmalysa şu neçeni damak çalmaklyk sünnet bolardy. Bir zürriýetin damagyny çalmaly boldy. Ýöne ikisi gowşamady. Görýär. İbrahim Aleyhisselam bu däl ýene çalmaly bolsa çaljakdy. İsmail Aleyhisselam'a da İbrahim aýdandy. Ey kaka Rabbim buyuranmasy, eglenmän çallydy. Görýärmi? Näýlek Allah boyun mollular. Şu Allah boyun bolanlar üçinem yengillik geldi, rahmet geldi. Näme? Goç guradylar. Şu wagtda Muhammed ümmetem näme? Yengillik isleýän bolsalar, gowluk rahmet isleýän bolsalar, gönü dine gelmeli. Allah'ın hükmüne gelmeli, İslam'a gelmeli. Şonda yengillik gelýär. Emma bizimkiler şu wagt dinden daşlaşyp, Allah'dan daşlaşyp, komünizme, demokrasiya, kapitalizme ya da näme liberalçylyga şulara urunup rahmet kazanacak bolýar. Şulara urunup adil ve rahmet getirecek bolýar ebeden. İslam'dan başka yer zulüm. İslam'ın hükmünden başka hüküm zulüm. Şoň üçin İslam'a gelmeli. Tayyib. Ve amara bi zebhi waladihi ve buyurdu diye Allah Teala İbrahim Aleyhisselam oğlum damagyny çal. Femtesala emre rabbihi ve boyun molly Rabbinin buyruğuna ve kasara asnam butları dawdidi butları dawdi. واشتد نكيره وأذم إربت إنكارت دي إبراهيم عليه السلام على أهل الشرك مشرك لن غارشيدنا ومع ذلك شنود شو پیغمبر نعم şirke düşmeklikten yine butlara ibadet etmeklikten korktu diye var ya. Şoň üçin biz hükman korkmaly, äga bolmaly, goranmaly. Ýöne şirkden korkmaklygyň, şirkden ägalenmekligiň birinji esbaby şirkin nämedigini bilmeli. Şirki öwrenmeli we öwretmeli. Tevhidi bilmeli ve bildirmeli. طيب لعله أنه لا يصرفه عنه إلا الله بهدايته وتوفيقه لا بحوله هو وقوته. طيب نعم için
biz öz tawhidimize alımıza dayanmalar. Sen bizi şu tawhide getiren gelmekliğimize sebep bolan Allah'ın tawfik hidayeti. Biz akıllı ve doğumlu ve güçlü bolanlığımız için tawhid tapmadık oğlanlar. Fikir etmeyin. Sen akıllı, sen doğumul, isledin şoň şeýem tawhidi boldun. Yok. Sen Allah'ın güýçi, kuvvati, yardımı bilen, tawfik hidayeti bilen sen şoňa gelin. Onda tawhide Allah'ın hidayeti bilen gelen bolsaň, onda sen bu kadryny bilmesen, yine şirke düşmekliğin ahmal. Şoň üçin bil Allah Teala'nın bu tawhid nigmatyna, bu İslam nigmatyna näme şükür etmeli. فما هو حال غيره من الناس ان ابراهيم عليه السلام şoňalak ýagdaýlarda derejelerde bolup şirkden gorkanmaz onda beýleki adamdan halyna aýlak boljak bolar giýje uny dağla beňrep dile getmeli ve rahimallahu ibrahim et-tamimi et-taymi iz yaqul ve men ya'manul balaa ba'da ibrahim ve lam rahmet etsin Allah diye şu sözleri aydan ibrahim et-tayma et-tayma näme diýdi? İbrahim aleyhisselamdan soň kim Sina'dan arkayn bolup biljek diýdi. Görýär. İbrahim ýalyk Sina'dan geçen ýok. Ýana şonna da Rabbim men şirkden gora diýen. İbrahim näme Sina'dan arkayn bolmady? O indi kim arkayn bolup biledi? Ýok. Indi hiç kim arkayn bolup bilenok. Taymi tira Ebu Bekir radıyallahu anh tireten Taymi bolan. فالشرك أمر لا يؤمن الوقوع فيه شرك ديليان ذات نامة düşäýmekligin mümkin da şunu däme her halatda düşäýmekligin gaty ihtimal da وقد وقع فيه أناس من الأذكياء görýärmi gaty akylly başly diýilýänler düşdi ödüm şu ummatyn بعد القرون المفضلة 3 asyrdan soňky ummat emma alhamdulillah sahabalardan tabi'ilerden şirke düşen yok. Ama olardan da akıllı başlı diýilýänler içinde şirke düşeni var. Hatta buniyetil mesacid vel meşahid alel kubur. Hatta masatlar, mescitler gurulup başladı diye gabrın üstüne. Gabrın üstüne bir tümmök mazar gurulsa şoňa näme masat diýilýär. Gyzyly mamat diýerler, bu parasçylyga eran edip imanlaryny taşlap gaýtýarlar. Ve surifat lahal ibadat bi anwa'iha. Tamam Allah'ın yoluna sarf edilmeli ibadatlar şu masatlan näme gabrlan üstüne gurulan mescitdir gümmezlan ýoluna sarf edilip başlany diye. Ve tuhira zalika dina ve İslam din tutulmaň deregine de şu gabr paraslyk, öwliýa paraslyk näme din tutulup başlady diye. Ve şeýdi we näme Nuhun eýýamyndaky but paraslyk şu zamannaky Muhammed aleyhisselamyň näme ummatynyň eýýamyna but paraslyk geldi. Feşşirkul akbar إنما يقع بوقوع مقدماته ووسائله حتى إذا اعتقدها الناس دينا نقلهم الشيطان إلى عبادة الأصنام والأوثان إنما نامد كابر آدم فكرتيا يعني بطرسلق ولشرك بر آدم oturan yerinden gonu müşrik bola yanraytya bir Allah ibadet edip gören adam ertir waryan bolin inni gawra çokun pörön ýalyk bolýar. Şirk gelýär diýse şuňalyk gelýändir öýtýär. Pikir etýärler. Ýa beýle däl. Uly şirk gelmedinden öň ilki uly şirke ýetirýän sebäpler dörep başlaýar diýär. Şunukdamy? Gönümel adamlar müşrik bolanok. İlki näme? Öwliýa paraslyk, öwliýa pirler, saryklar artyk söýmeklük gelýär. Soň söýüp bir açyk näme? Ýa-da itiqadyny başlaýarlar. Soň bu ýam haýyr şey bundan çödülýär diýip başlaýar. Ana ýam şeyden uly şirke düşýärler. Näme diýär şirkul akbar uly şirk diýe gönümel düşen nokta. Ilki bilen o düşmedinden öň mukaddimatleri, başyndan bir käwr esbab çagaşlar döreýär diýär. Uly şirke ertgen kiçi şirkler dörep başlaýar diýär. Hatta iza i'taqadaha an-nas dinen ana ondan şu ilki kiçi şirki uly şirke ertgen zatlaryň bir dinden bu zatlaryň bolýan zat diýip adamlar kabul eden soň diýär. Ondan kiçi şirkden şeytan olary uly şirke soň but paraslyga soň gawr paraslyga ertip başlaýar diýär. Şunukdamy? Ilki arasynda kynan bolýarlar şu sebäpdi. Soň näme? Ýok şu öýdi goraýar diýip başlaýarlar. İlki öwliýanyň ýanyna dilek etýärler Allahdan şu öwliýanyň ýanyna dilek etseň has dilegin kabul edip soň öwliýan özünden dilek başlaýarlar. Şunukdamy? İlki näme diýip başlaýarlar peýgamberleň haqqy üçin ey Allah'm maňa ogul ber diýärler. Görýärmi? Allah'dan dilediler. Ýöne peýgamberiň haqqy üçin diýdiler. Soň
ya peygamber bana oğul verdi başladı. İlki gönümel şirk ulu şirke düşen aklar. İlki sebep çağasını alıyorlar. Şunu değil mi? İlki teverrik diyen mol näme İsa'ndan duud getiriyorlar. Näme? Şu duudu ulansan qutulmakluğuna Allah sebep etti diyorlar. Görüyor musun? Allah sebep etti diyorsan Allah'ın aradan ayırıyorlardan şu duudun ödünne keramet bağ diyorlar. Şunu işten gönümel derman diyorlar. Hem sebep ayırlıyor da ödünne kudret bağ diyorlar. Şunu değil mi? Näme plan evliya var. Allah Teala'nın razılığı için damak çalsan has sevabı kän diyorlar. Bular gidip evliyan başında Allah için damak çalıyorlar, kän sevap almakla için. Son nämetye bunu öwrenşen soňlar evliyan adyna damak çalıp başlaýar. Yani bir wada ulu şirk düşen o. Bir wada başlangyçlary başlaýarsan, başlangıcı adamlar öwrenşen soň ondan ulu şirke düşýärler. ومن هنا فإن الاهتمام بمعرفة الشرك ووسائله هو سبيل من خاف على نفسه وبنيه وأهله الوقوع في ذلك. إن شتايدا إن بضاعتlar näme bolubiljek bolsa, ummat ulu şirke düşübilýän bolsa, onna biz näme etmeli bolýar? Wajib şeklinde şirk näme? Şirke ertýän zatlar näme? Şunu öwrenmeli bolýar. Ve hasatan kim özünün ve perzentlerinin şirke düşmekliğini istemeyen bolsa, şirke düşmeklikten gorkyan bolsa, onda wajib şekilde biz şirk näme, küfür näme, küfür ertýän zat näme, şirk ertýän zat näme, kafir kim, musulman kim, imanını bozyan zatlar näme, şu zatlary wajib şeklinde näme öwrenmeli bolýar. Şoňşy näme şu kitabymyzda ýazdyk diýe. Tevessül we onuň näme hökmi we görnüşleri diýe. Şu temada näme we huwa mawdu'un fi gayetil ehemmiye. Ödem şu tema hükman öwrenilmeli tema diýe. Sebäp diýsen şu döwürde ummatyň bar keseli şu tevessülle araçyda. Şunu näme? Ummatyň şu keseli düzelse inşaallah näme kän küfr şirki gitýär. Şoňşy näme yecduru diýe. Yani gaty haqqyl bolup dur. Musulmanyň boýuna düşüp dur. Gaty wajib bolýar her bir musulmanyň erkegine aýalyna ma'rifetehu ve tefehhumehu diye. Bilmeli diye ve düşünmeli diye. Tevessül näme? Araçy näme? İslamda tevessül etmekliň, araç tutmaklyň hökmü näme? İslamda tevessül diýmekliň manysy näme? Nähilek görnüşine ruhsat berildi? Nähili görnüşi gadagan edildi? Şu zatlar bilmeli. İdil cehlu, emma bilmeseň diye. Yani cehil etseň diye, bilmeseň şu zatlar diye. Ha, eýem sen ödün düşýäň diye. Sebäp diýsen diye. İdil cehlu bihi, yani şu zady bilmeseň, tevessülüň zadyň hakikatyny bilmeseň, şirkin küfrüň nämediň bilmeseň diye, şu zady bilmesizligiň özi sebäp diye, uly şirkin kiçi şirkin ýaýramaklygyna diye. Şunukdan idil cehlu bihi sebebun raisi esasy sebäp diye litefeşşi ýaýramaklygyna diye, uly şirkin kiçi şirkin diye. Yani uly şirk, kiçi şirk ummatyň içinde ýaýramaklygyna näme sebäp boldy? Ummatyň uly şirkin, kiçi şirkin nämedigini bilmeýän bolup galdylar. Öň bilýärdiler adamlar iman näme, küfür näme, islam näme, küfür näme. Bu zady bilýärdiler. Inni ummatyň içinde näme rawaç tapýar uly şirk, kiçi şirk. Ummat gün-günden näme dinden çykýar. Bu dinsizligiň, bu şirkin, küfrüň ýaýramaklygyna näme sebäp? Şu zadyň bilinmeýänligi. Şoň üçin her bir musulmanyň erkegine, aýalyna wajib tevessül näme bilmeli, araçy näme bilmeli, şirk näme bilmeli. Kema anna hadal mawdu' qad imtaddat yadu ba'd ahli al-ahwa'i ilayhi diye. Ve yana şu tevessül temasyny bilmekligimde wajib bolýan zat näme? Käbir näme haýhewesyny Hudaý tutundan käbir müşrikler şu tevessül babatında kitap ýazyp. Näme? Bu tevessüle dinin doğanını getirdiler. Dinin doğanını giydirdiler dänim. Onun etýän müşrikçilik araçylygy näme? Dinne bir barzat ýalygy diýip gorkuldylar. Şoň üçin bize wajib bolýar ummata nähile tevessül edende ha sen ýadgarlaňak we nähile tevessül edende sen ýadgarlaýan müşrik bolýan dinden çykýan. Şonu biz öwrenmeli. Sebäp diýsen şu wagt näme? Köpçülüklerin näme? Müşrikçiligi rawaç etýän ahunlaryň arasynda
şirki tevessül bilen ýaýrat diýerler. Şirk diýip ýaýradan aklar. Şirki tevessül bu araçy, şunumy tevessül ady bilen ýaýrat diýerler. Şoň üçin bir hukmany suratda dogry ýoldan adaşan adamlaryň hak ýola gelmekliklerine sebäp bolarmy diýerler. Tevessül diýmek näme? Tevessül diýmek Allah bilen araňda araçlar tutmakmy? Ede tevessül diýmekler Allah'ın farz eden buyruğunu tutmaklykmy? Näme tevessül? Şonu bilmeli bolýar. Şunukdan enneki aljak wadım adam inşallah bunluk bilen näme bu kitapdan geçjek dersimiz näme şäklenýär, durýar şutaýda. Ne ertirki inşallah Allah Taala ertirki buna da ömür verse. Ma'na tevessül lugaten ve şer'an. Dil taýdan we din taýdan. Tevessül diýmekligiň manysy näme? Şonu alýar. Wallahu Taala a'la ve a'lam. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.